18-nji bölek hormatly Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsyryň seniň galadyňy millet islah etsinmi bekar adam barmy diýip aýdan tahqirana sözleriniň jogabyysy. Şol sowtyny size ýollan şahsiýet bu tahririmi size yetişdirmedimi diýip. Muftijan, millet seniň haçan iştibahyny dogrulap sowty iberersiň diýip ýygyňda gelip ýören bekar barmy? Ya seniň haýsy sözüň iştiba, haýsy sözüň sahihdigini awamyn nas ne bilsin? Hamidan we musalliyan hormatly Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsyr. Sen gepe galat düşünýärsiň. Amal jüzi iman däl diýip tahriri petwa berentim. Sowtyda amal jüzi iman diýip aýdan soň. Sen bekar we nakara bolmasaň nädip meniň petwalarymdan habardar bolup bilýärsiň. Seniň her kışlagdan elipbadan behabar ýawarlaryň bar. Şolar seniň galadyňy islah etjek bolup derbeder. Şol sowty sana yetişdiren şolar bolmaly. Bolmasa sen alimul gaýb dälsiň, her bir zatdan habar bolup bileriň ýani. Şol ýawarlaryň gije gündi seniň yaramadyňy ýagşy etjek bolup yalan ýaşryk sözler bilen derbeder bolup ýörler. Ikinciden hormatly ahundada milletiň gözüne toprak urmanyny goý. Öz muddaany gelde isbat et. Sen aýtýorsyň, ya Şeyh Abdulkadir Jilani maňa ogul ber, veya qiz ber, veya palan müşkülümün hal edip ber diýip çağırsa jaiz diýip petwa berýärsiň. Veya Hoca Bahauddin Nakşibendi maňa ogul ber, veya qiz ber, veya falan müşkülümni hal edip ber diýip çağırsa jaiz diýip petwa berýärsiň. Bizimle taad edemiz var. Ya Şeyh Osman Gazettiğin dadıma yettiyse, matin doğulanıp baranda, Allah Teala'nın ruhuna ağır edip, dadıma yettiyse deyip olmalı. Yani yatta tavırsı da var, tamam ahlaklarda var. Şol mudda'any ilmi kelam bilen we ilmi fıkha bilen isbat et. Fe in lem tef'alu ve len tef'alu isbat edip bilmesen, onda awwalan Hudaý Taalanyň alynda tövbe et, saniyen millet-i Türkmeniyege uzur halyk et. Üçlenciden her kim öz iştibasyny özü islah etse kem bolmaz. Törtlenciden tubany maňa etjekmi diýen gepiň aýdypsyň. Bir şagirdiň aýdypdyr, Ahmed Ahun, Yarjan Ahun, teňli tany hemmämiziň akidamyz bir akida diýip aýdypdyr. Men şeffaf elam edýän. Eger meniň akidama ýetik bolan bolsa, Ahmed Ahun bilen zerre meniň akidam aýry däl. Ne Ahmed Ahun, Yar Mehmet Ahun tahsir, teňli tahsir tamam Türkmen saran büjül Wahhabiyla. Hemmämiziň akidamyz bir akida. Bizim ol tevessül barada, dua barada, şularyň da hiç akidamyzyň aýry ýeri ýok. Yarjan Ahun Peygamber aleyhissalamyň ruhuny hazır we nadir diýip aýdypdyr. Hafiz Amanullah sahyp bilen munazara ilmi edende şol akidadan rücu etdiň. Meniň hazır we nadir akidam ýok diýip. Bir delil tapkim ben hazır nazır bileyin. Ya Şeyh Osman Gazettiğin dadıma yettiyse, matin doğulanıp baranda, Allah Teala'nın ruhuna ağır edip, dadıma yettiyse deyip olmalı. Bir delil tapkim ben hazır nazır bileyin. Ya Şeyh Osman Gazettiğin dadıma yettiyse, matin doğulanıp baranda, Allah Teala'nın ruhuna ağır edip, dadıma yettiyse deyip olmalı. Näme Hafiz Amanullah sahypga tövbe etdiň boldumy? Hormatly ahundada gelsen öz mudda'any isbat et. Ilmi kelamdan, ilmi fıkhadan milletin gözüne toprak urbanyny goý. Veya iştibalaryňdan tövbe et. Sofa Allahyar rahmetullahi aleyh aýtýar, deri tövbe açykda istemaqsud, deri tövbe açykda istemaqsud, iş ötgen soň puşaymandan ne çüksut, iş ötgen soň puşaymandan ne çüksut.